Ýazgül, gynnansam da bu men ikinji we iň soňky hatym. Bu hatda sana özüm gowşuryp bilmän soň, ýene-de dostum Merdandan uğratdym. Men siziň howluňyza ilki mehman hökmünde gelip, soň bolsa, näme üçin gaçyk gaýdanma sen geň alýansyň? Oň sebäbini aýtmaga dilim öwrülenok. Ol sebäp men arzulamy puja çykardy. Ol sebäp maşgalamyzyň we men arzumy ikä böldi. Agam öz dostunyň akylly görmegi gyzyny öz ogly pelwan alyp berjek bolýar. Ol gyz bolsa sen ýazgul. Ogul wagt. Men sen durmuşyňa giren üçin bagyşla.